Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bir musulman doganymyz şeýle sorapdyr, Essalamu aleýkum. Meniň berjek soragym toý barada. Başga welaýatlarda barmy ýokmy bilemok. Daşoguzda önüp ösemsoň şo taýda Toýda görenimi aýtmak isledim, dogrumy ýa-da günämi? Birinji, gelin gelen wagty ot ýakyp üstünden geçirýäler. Ikinji, nika gyýlandan soň iki sany aýal eline gaýçyny oýnap açyp ýapyp gazal aýdýalar, ak-gök geýdirme, arpa çörek iýdirme diýip dowam edýä. Şol aýdýan zatlary, etýän zatlary biziň dinimize görä dogry gelýärmi diýipdir. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Gelin gelen wagty musulman doganlar ot ýakyp, üstünden geçirmek we şuňa meňzeş zatlar etmek bu hili zatlar yslamda ýok. Ot ýakmak, oduň üstünden geçmek, bökmek we şuňa meňzeş ýörelgeler, orslaň diýşi ýaly rituallar gözbaşyny ýa otparazlykdan ýa-da şamanizmden alyp gaýdýar. Yslamda musulman doganlar bu hili zatlar ýok. Şuňa meňzeş başga dinlerden, başga batyl ynançlardan alynan däplere eýermek musulman doganlar yslama görä dogry däldir, günäkärçilikdir. Ikinji soragyna gelsek, nika gyýlandan soň iki sany aýal eline gaýçy alyp gazal aýdýarlar diýýär, açyp ýapyp. Musulman doganlar Nika gyýlanda gaýçy açyp ýapyp durýarlar käbir ýerlerde. Nika gyýlan wagty ýa-da nika gyýlandan soňrak. Hatda käbir özüne ahun diýip ýörenler şeýdip ýörler. Men özüm wideosyny gördüm. Bir ahun nika gyýyp otyr, gapdalynda biri gaýçyny açyp ýapyp şakyrdadyp şu hili zatlary edýärler. Muny etmekliginiň sebäbem jadydan goramak, şuňa meňzeş nemeleri bar käbirleriniň, ynançlary bar. Bu zatlar musulman doganlar beýdip gaýçy açyp ýapmak nikaň nika gyýlyp otyrka ýa-da soňundan bu hil düzgün tertip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine tersdir. Dogry görnüşde dürs görnüşde nika nähili gyýylmaly nämeler edilmeli biziň kitaplarymyzda bar ol ýerde bu hil zatlar ýok. Iň haýyrly ýol Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bize öwreden ýoludyr. Şonuň üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine ters bolan bu hil zatlary etmek dogry däl musulman doganlar. Emma gazal aýtmak meselesi musulman doganlar toýda zenanlar erkeklerden aýry şatlanyp gazal aýdyp yslama ters bolmaýan güýmenjeler bilen güýmenip bilerler. Emma şerti näme erkekler aýry aýallar aýry bolmaly aýallar öz arasynda aýtmaly şuny öz seslerini erkeklere eşitdirip gohlaşyp ýörmeli däl. Umuman musulman doganlar musulman kişi her işini hususanam toý nika ýaly işlerini Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň öwreden sünnetine onuň öwreden düzgünine görä etmeli. Allah Tagala Kuran Kerimde Ahzab surasynyň 21-nji aýatynda diýýär, Lekad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasana limen kana ýerjullaha wal ýewmel ahir we zekarullaha kesira. Allah Tagalaň diýýär, razylygyny, Allah Tagalaň razylygyny we ahyret gününi umyt edýänler üçin, Allah Tagalany köp ýatlaýanlar üçin Resulullahda, Allahyň Resulynda gowy görelde nusga bardyr diýýär. Ýagny musulmanlar her işinde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň getiren şerigatyna görä, sünnetine görä bolmaly. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem biziň görellämiz bolmaly. Toý tutamyzda musulman doganlar türkmen toýy tutmaly, musulman toý tutmaly. Arak, şerap ýaly haram zatlar bolmaly däl. Zenan erkek garym gatym bolmaly däl. Zenanlar aýry erkekler aýry oturmaly. Zenanlara zenanlar, erkeklere erkekler hyzmat etmeli. Aýdym saz diýip, tans diýip, böküp, titräp, bedeniň her ýerini oýnadyp ýörmeli däl. Bu zatlar musulmançylyga görä dogry zat däl musulman doganlar. Geline ýarym ýalaňaç fata geýdirmeli däl. Ana şonda musulman doganlar bereketli toý bolar. Allah Tagala razy bolar we Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellemi begendirdigimiz bolar musulman doganlar. Nika gyýaňda-da şeýle musulman doganlar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem nähili nika gyýypdyr kitaplarymyzda bar. Bizem şol hile etmeli. Gelin gelende ot ýakyp üstünden geçirmeli däl musulman doganlar. Gelin gelende Allah Tagaladan haýyrly, peýdaly, bereketli gelin bolsun diýip dileg edip. Bismillah diýip, ýagny Allah Tagalaň ady bilen sag aýagy bilen musulman doganlar gapydan geçirmelidir. Her işimizde musulman doganlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine görä, şerigatyna görä, Pygamberimiz görelde alyp hereket etsek, şonda hem sogap gazanarys, hem-de musulman doganlar eden işimiz bereketli bolar, mübarek bolar. Alhamdulillahi Rabbil alemin.